Yankı nökorlar gözlep ahir sol günün dowamyny gözläpsamyň ýylynyň ýetip ey derwiş seni hanymyz çagyrýar diýip aýdan atladyna gözläpde örgökden gelip ey insanlar ey doganlar mene bir derwiş bir geday olan bir han men bu tapatda bu ýagdaýda bir hanyň huzuryna barmany utanýan ejab edýän soň üçin men goý ýolum bilen bolan siz maňa diýmäň diýen wagtyny ýanky nökorlar aýja ey derwiş eger sen biz bilen barmasaň han biziň kelläňimizi mahrum edýär. Onu gözläpsamyz aýtdy diýe men sebäpli siziň kelläňiz gitjek bolsa onu buňa ýol bermeler biz giderin diýipdi gözläpsa ýankylar bilen geldi diýe. Gelen soňlar Janybek han bilen saglyk amanlyk toraşyp salamlaşyp halak-hal soraşanlaryndan soňra Janybek han aýtdy diýe ey derwiş ey diwana da bolsaň derwiş de bolsaň ýöne adam dälsiň ýöne maňa Allahdan buyruk boldy men ýekeje gyýdym bar atda aksylu ýaşda 25 men şonu sana nikala bermeli bolýan ýene gözläpsamyz ýene de örgökden ýerdi diýe. Ey han ağa size bir han, o da bir han gyýdy, özü 25 ýaşynda men 50 ýaşymda. Öz deňduşy bardyr, öz deňi taýy bardyr, haly ýany göwün bereni bardyr, siz gyssanmaň, howlukmaň, siz göwünüňizde gelip getirýän zadyňyzy maňa aýdanyňyz bilen siziň gyýdyňyzyň menne göwüni boljakmy, bolmajakmy, o da belli däl. Şu sebäpden howlukmaň diýen wagtyna ýanky Janybek han gyýdynyň göwnäkini bilmek üçin gyýdynyň ýüzüne sereden wagtyna gyýdy öz ýüzüni bir gatdala togup içinden diýe gel men atam inni meni gezip bören bir gedaýy rowa gördüm diýip pikir edýär içinden. Şol wagtda kelletini gymylladyp bilmeýär, kelleti doňup galýar öwren ýerine. Maňa hek tewip çagyrýarlar her bir ketellerden alıp çıkan adamlar çağırıyorlar hiç ýyly netije bolmaýar, açyly bilmeýär. Sonunu Janybek han aýdýa ey derwiş näme ýeten bolsa hikmet senden ýetendir. Ýene özüň açmadan biziň etjek aladymyz särämdi ýok diýen wagtyna gözläpsamyz diýen gyýdyň öňüne baryp eňeginden bir barmagyny degir agy sen beter gaty ýokardan uçýan ýokardan uçma ýokardan uçýan guşlary alyp bilýän mergenler aşakda da bardyr diýip bir eňegine kakýa şo taýda gyýdyň kelleti açylýar. Bu keramatyny görüp ýanky towa gelip gözläpde aradyçylygyny berip muň bilen nikalaşmaga arady bolýar. Muny gözläpsamyz aýdýa ýok diýe men häzir sen nikaly alyp bilemek diýe. Näme sebäpden? Sende tekebbürlik bar, sende menmenlik bar diýip aýtdy diýe. Sen menmenligiňi aýyrmasaň, sen maňa häzir nikalaşmaga dolu derejede dogry geleňek diýip aýtdy diýe. Onda men näde aýyrmaly toran wagtyny aýtdy diýe boýnuňdan torbany atyp 7 gapydan dilegçilik etip gelerdiň diýdi. Aksylenemi diýen 7 gapydan dilegçiligini etip gelenden soňra gözläpsamyz bilen nikalaşyp Janybek hanyň patagyny alyp ýollaryny dowam eden wagtlaryna ýanky gelmeli ýeri Hojahmet ýatagyny Muhammed Atagyň düşen ýeri Balakan dagyna gelmeli. Bu ýollaryny dowam edip gelýärler. Ýollar bular kän keramatlar bar. Ýöne edil häzir biň eşitişime görä gurrun Meryanyň kitabyny, diskini diňläp kitabyny okudaňyz has görkezden keramatlaryny açygyrak özüňiz de bilesiňiz. Şu wagtky gözläpsamyzyň aramgakynyň ýatan ýerinden aralykda 1 kilometr aralykda bir gyzyl dag bar, şo taýda da bir gowak bar. Biziň eşitişimizde görä aksylenemiz bilen ýaky gözläpsamyz gelýän wagtlary gelişlerini şo gowakda ýaşapdyr diýip eşitdik, ýaşapdyrlar diýip eşitdik. Muňa men kän bir ikirjiňlerden duramak, kän bir neme dedemek, sebäbi özüm 2007-nji ýyllar, 2008-nji ýyllar gelip şo gowagyň içine giremde gadymdan galan çemçeleri ağaç zamları gördüm. Gözüm bilen gömür platanlaryny ýaşalyny gördüm. Ýaşalan bolmaly. Buna hiç ýerçugam ýok. Sonuna gelip Aksylenemizi gözläpsamyz sol gowakda ýaşap başlan wagtlaryna sol töwerekdäki gezip gören çopanlar gowakdan bir aýal adam bilen erkek adamyň girip çykýanyny görüp owa habar edýärler. O wagtlaram gönnen göni ýanlaryny gelip bilmeýärler, sebäbi galmyk diýe Qarapçı diye qaltaman niye solar ýalak bir nemäň janty bolaýmasyn pikiri bilen dol ýanlaryny gelip bilmän ýuwaş-ýuwaşdan öwrensip, soňuny gözläpsamyz bilen gepleşenlerini gepi gurrun ýerlikli bir üýtgeşik adamdygyny bilip, owa ýuwaş-ýuwaş göçüp häzirki gözläpsamyzyň ýatan ýerine oýun içi durşuny uly owa bolup galýar. Bundan soňra ýaşaýyş dowam edip ören wagtynda gözläpsamyzyň
3 oğlu 2 qıyıdı oluyor.